Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeliği maksat Ataýew bilen dowam edýär. Aşgabat türkmen gadynyň urfiýetiň üstünden günnäger Ýewropa aktyrmagyň mümkinligini aýtdy. Bu barada Reuters habar gullugy ýokary derejeli türkmen resmiýetiniň sözlerine salgylanyp maglumat berýär. Gepin gerdişine görä ýatlasak, Moskwa geçen ýylyň başynda Türkmenistanyň gaz satyn almagyny betedipdi. Urfiýetiň türkmen energiýasynyň importuny togtatmagy türkmen gadynyň ýeketäk alyjy hökmüne diňe Hytaýa satylmagyny getirip, nagat girdeji ýetmezçiligi sebäpli Türkmenistanyň ykdysady gowuşgunsuzlyk döredipdi. Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Murat Arçaýew Aşgabatda geçirilen energiýa konferensiýasynda urfiýetden alyjy derek türkmen gadyny tranzit geçiriji hökmüni peýdalanmagyň mümkindigini aýtdy. Ýöne ol häzirki wagtda bu meselede Moskwa bilen nähilidir bir gepleşik geçirilip geçirilmeýänligi dogrusyny maglumat bermedi. Biziň Demirgazyk sary işläp duran gaz geçiriji ulgamlarymyz bar. Türkmenistan şol gaz geçirijiler arkaly urfiýeti we gyda ýurtlaryna ozalym tebii gaz eksport edýärdi diýip Arçaýew Ukraina ýaly ýurtlar göz öňüne tutup gurrun berdi. Eger de gaz satyn aljak döwletler we tranzit ýurtlar bilen özara ılalaşyga barylsa, häzirki bar bolan geçirjiler arkaly Türkmenistanyň tebii gazy gyda ýurtlaryny we günnäger Ýewropa aktyrylyp bilinär diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Galbertede Türkmen resmiýetiniň bu çykyşy ýakyn Rus prezidenti Vladimir Putiniň Türkmenistana eden saparynyň iýi ýanyna gawat geldi. Şol pursat energiýa ekspertleri saparyň dowamyny gaz meselesiniň agdyklyk etjekdigini çaklasalardy, resmi maglumatlarda bu barada nähilidir bir gepleşikleriň geçirilenligi dogrusyna habar berilmedi. Türkmenistan her ýyl 70 milliard kub metr gaz öndürýär. Munun ozal ortiýet şol mukdaryň 40 milliard kub metrini satyn alýardy. Ýöne geçen ýyl Türkmenistanyň gaz eksporty bary ýogy 37,13 milliard kub metre deň bolup, onuň 29,4 milliard kub metri Hytaýa aktyryldy. Şol bir wagtyň ödünde Türkmenistany, Irany, Azerbaýjany, Ermenistany we Türkiýany öz içine alýan gaz gatnaşyklary hem diýerjenýär. Mysal üçin oktyabr aýynyň aýagyna peýda bolan käbir media maglumatlaryna soňky döwürde Türkmenistanyň öz gazyny swap, ýagny alyş çalyş arkaly Iranyň üstünden Türkiýe, ondan Transanatoliýa gaz geçirjisini aktyrmagy Irana teklip edenligi barada hem habarlar çap edilipdi. Ýöne Iranyň milli gaz kompaniýasynyň direktory şolsany ýurdun neft gaz ministriniň orunmasary Hamid Reza Araki bu tekliwe Iranyň meýli däldigini aýdyp çykyş etdi. Munun ozal bu iki ýurdun arasynda gazyň tölegleri boýunça turan gaz dawalary sebäpli Türkmenistan 2016-njy ýylda Irana aktyrýan gazyny togtadypdy. Netijede häzir Türkmenistan diňe Hytaý uğru boýunça gazyny aktyrýar. Emma bu aktyrylýan gaz Hytaýyň ýatyran sermaýe birgisini üzmäge gönükdirilendir. Sözümüzün ahyryna ýatlasyk, dünýäde energiýa serişleriniň bahalarynyň peselmegi netijesinde agla we gaz eksportundan gelýän girdijlere bil baglayan Türkmenistanyň agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligine üns çekilýär.